Özel meşrubatly wizalardan kimler peýdalanyp biler? Elbetde, Türkiýe döwletinden çykyş eden her bir ildeşimiz özel meşrubatly wizalaryndan peýdalanyp biler. Ýagny käbir tahdit kodlary daşynda. Bu tahdit kodlarynyň esasan-da Türkiýe döwletinde kamuýa aýkyry ýa-da suç işlemedik bolsaňyz, siz özel meşrubatly wizalaryndan peýdalanyp bilersiňiz. Ýa-da käbir agyr tahdit kodlary sebäpli siz tahdit kody bolanlygy üçin raboçi wiza başwur edeniňizde dokuzynjy F madadan dolaýy ret alan bolmagyňyz ahmal. Eger sizem dokuzynjy F madadan dolaýy ret alan bolsaňyz kommentariýalara dokuzynjy F belligini belläň. Biz size mundan soňraky wideoda dokuzynjy F maddadan dolaýy ret alanlarla ilgili giňişleýin maglumat paýlaşalyň. Ýagny Özel meşrubatly wizalar, okuwçy wizasy, raboçy wizasy, aýla birleşim wizasy we biznes wizasy, esasan-da saglyk wizalary bilen siz özel meşrubatly wizasy alyp gelip bilersiňiz we gelip bilmedikleriň sebäbi-de käbir agyr suçlaryň we agyr tahdit kodlarynyň bolanlygy sebäplidir. Sizem şular ýaly dogry we ynamly Netijeli hyzmat almak isleseňiz, ylym we bilimiň adresi Alazim danyşmanlyk size we Türkiýe döwletine gelmek isleýänlere ynamly çözgütdir. Alazim Consulting.